Haram da berdi Muhammetov, men sana yüzlenyen, ozolama aýtdym. Sen näme üçin türmän boşadasyň delenak? Özüň sypdym diýip pikir etmegin. Bu adamlaryň gargyşy ahir yeter siziň ýygyňda. Göýber adamlary. Göýber senin şolun haýalyk 76% göýber 54 000'den. Sen pikir et, sen 1 000 adamga, 1 milyon adamyňa 18 000 tutsak içip dur. Sen bolman şonu 6 milyon ip hasaplayanamada 9 000'den içip dur. Boşut türmeleri. Boşut koronavirüs diýilen bela gutormaya ol yarım ýylda da gutorjak kel, 1 ýylda da gutorjak kel. Göýber adamlar, sen adamlardan mara can algyň ýok-a. Sen zalymy mara şu ganxor bolmajak bolsaň sen göýber bul adamlary. Öne men näçe gynansamam hormatly adamlar, şul adamdan mara şu 5 wagt namazdan başga zat çykar.